Mesela maydayın nähädir? Öz pikirim maýynça da. Sizine durşunun halkyna Türkmenistan. Şu taýda siz bir adamdan gorkýaňyz zawa. Näme üçin şu Allahdan gorkaňyz owaý? Näme sebäpden? Ya şeýle gorku sistemaň içine girdiňizmi? Iň bolman Allahdan gorkuňar o. Şu bir adamdan gorkýan näme siziň Hudaýyňyzmy? Ya Allah'yňyzmy? Nämeňiz siziň? Ýöne halk adama hökümet bolup otyr. Başga hiç adama da Allah'dan gorkuňa şo bir adamdan gorkmaň hiç ýyl. Oň ýegenleri we oň daşyndaky organisatörler we diýäňiz, olardan gorkýaňyz. Seredin o halkyňyza halkala hemmeňiz şo bir adam üçin gorkýaňyz. Näme sebäbinden gorkýaňyzy düşünemem. Erkek bolup çyksaňyz zara, şol adam sizden gorkýar. Şu halkdan gorkýar şol adamy. Birama ýene zat aýdyp geçeýin. Allah'ın beren janyny başga biriniň almany haky ýok hiç ýyl. Ýöne erkek bolup da çyksaňyz da men erkek diýipler. Ýöne biriň 10 çyksaň 9-yň ýyzy oturýaňyz da şoň sebäbi ma da. Sebäbi 9-yňyz şol adamdan gorkýaňyz. Allah'dan hem gorkaňyz o iň bolman. Şu iň bolman Allah'ny orýatlaňa oturupla. Allah'dan gorkuň. Şu bir adamdan gorkýaňyz aýalyň. Näme sebäbinden gorkýaňyzy men düşünip bilmän etjän. Erkekmi? Her ýeňiz bir çöpüň diýünde gizlenip ýatmaň. Erkek goluňdan çykyň ortalyga. Sesiňiz çykaryň, ýüzüňiz çykarmasaňyz. Her kimiň hem çagaty, hojalygy, maskalasy, idil sizinki al çaga dekläp ýöre hemmekse. Ýöne erkek goluňdan orta çykyň. Idil bıňalyk ýagdaýda gorkup ýenedip, "Vay men ölýän, men ýaşasym gelýär" diýip gezmäň. Ýaşasyňyz gelýärmi? Halkyň adalatyny gazanyň. Hakyňyz talap edin, hukugyňyz talap edin. Beýle erkek bolýan bolsaňyzlar, heleýler erkek çykyp oturýar üçin noşu wagtlar. Ýöne erkek bolup orta çykyp sesiňizi berin. Menne çykýan diýip ol aňyrak geten soň häzir geljek diýip ýyzyňa gaçyp gitmelýän zat ýok. Bu durşuny halk bolup çykmak gerek. Bugün bir adam çyksa, ertiri adam, 3 adam çykar. Bugün bir adamyň gorkuzymy, ertir şoň garşysyna 1000 adam çykar, on hiç saçanam gorkmaýar. Şu zatlara düşünüň o. Gaýrat edin oglanlar, erkek goluňdan ortalyga çykyp sesiňizi berin. Hiç ýyl gorkmaň o, bir Allah wa, bir meriň ýüzüne Kur'an-ı Kerim kitap ba. Halk üçin töweşüň o, ýurt üçin, ertesi gün ýurdun satyp çykyp gitseler, edibiljek oýnumyz ýok ortalykda hiç ýyl. Ýurdumyz satyp çykyp gitselerle, hersi bir tarafa gaçyp gider, ondan emmeter gul bolmak isleýäsmi o? Näme del bundan öter? Bunlar zatlar gerek gel ilk öňünden özümüz söwüşmesek, özümüz bir zatlar gurnamasak, şu zatlaryň iň soňuna barjak geri bundan emmeter gulçulukda ýaşaýaňyz o. Gulçulugy has gowulýan näwolunur menne. Idil bu ýagdaýda gulçuluk diýen zat soňky temalarymda da aýdyp geçer. Ýöne gaýrat edindan erkek goluň, gorkmaň hiç zatdan. O biriň öldürdim diýip ikinjiňe ýetmeýär o hiç zat. Bir adam, 2 adam öler. 3-nji adam öldür we bilmeýär o şol adamlarla hiç adam edilmeýärler. Ellerine nilse asmany çeksinler oturupla. Ýöne prosto tak hiç ýyl gorkmaň. Gorkup ýol aljak ýeriň ýokdur. Şu gorkduň şo gorkup gitdiň şo ulanır dogry maýsam
hasammetler oturursunuz. Ne ertesi oğlanlar hemmes çıktık diýel hemmemizle. Ne soňundan batyr boljak bolmaňa hiç açanlay. Öňünden batyr boluň, näme bolsaňyz soňundan urşky torandan soň batyr köpelýär diýär. Edil şo ýagdaý boljak bolma. Biram şu taýda Allahdan gorkuň. Başga hiç kimden gorkma. Biram şakda yer ýüzünde Kur'an-ı Kerim kitabymyz bar. Şu zatlary gaýrat edin. Ýadyňyza salyn. Mena dogrymy aýtdym. Başga sözüm ýok sizlere. Edil oňa gorkak bolup ýatmagym gerek.